Diýerler gyçylyk ýok, duz bilen gyza gözleseň tapdyrma çökseň ömdüýde bahanyz gymmatlap bardy dollara bahasna degmez birentek gyýlar. Adyňyz ne ajap Sahra Güljemal, kelläňiz ýalaňaç saçyň oýnaýar şemal. Kraskaň näçeden akdylaý jemal direksiz söwdeger bolluňyz gyýlar. Geýipsiňiz toýa çaltdyal kojo, saçyňyz örüm däl bar parçosko. Kaloşyňyz ýokdur bar şpilka modan alstan aldyňyz gyýlar. Hudaýjan beripdir gözeldir görki, az görüp çaldyňyz gyzyly göýegi. Ýitip çak bilen siýirsäň ýüzüňi agram bir mysal kraska gyýlar. Gözleňiz bagtdal brilliant altyn etse edibersin tirek geraýyn. Bolsa borla elinde bir oňat maşin bagtdal baýlygy saýlaýan gyýlar. Aşyk bolsa size bir oňat ýigit ispisek ýazdyňyz bir agyr halat. Diýdiňiz şunçarak bolmaly manat öz bahasyny özü ýazýar bu gyýlar. Bolşuňyzy ýazdym getirip dile adym ýazyp bilmän soňky setire. Gyýlar söwer maňa durup hatara döwürdeý biderek bolluňyz gyýlar.